8. sünnetine men muhalefet yani tamam. Şu meselede mezhebimiz dengelenak. 8. sünnetine mi? Gidip var yani muhalefet basatın değil. Ha? Teslisul gusl diye. 8. sünnetine mi? Her yuğulayan ağdan 3'ten yuğmaklı. Şunu. Olam Osman'ın hadisinde geldi. Näme diye Osman radıyallahu anh peygamberin târetine uğradığını tevazza'a selâsen. Peygamberimiz näme târetini 3'ten aldı diye. Ve yine sahih hadislerde geldi peygamberimiz näme tevazza'a marraten diye. Bir-birden yuvanırlar amma. Ve näme marrateyni. İkiden yuvanır amma. Şunu mu? Şoň üçin bir gerek yuwmaklykdan artansan sünnet bolýar. Şunuňmy? Bir-birden yuwya farzy ýerine bitdi. 2-den yuwdy sünnet, 3-den yuwdy sünnet, 4-den yuwdy bidgat bolanok. Birden az yuwmak bolanok, 3-den hem kän yuwmak bolanok. Şunuň birden geçdimi ýa sünnet bolýar. 3-den geçdimi bidgat bolýar. Birden azmy näme batyl bolýar. Birden az bolmalar, 3-den hem kän bolmalar. Son, ve yustahabbu tikraru meshur ra's ahyanan ya ve kawat nama mustahab bolya sünnet bolya kella mesçekende de nama 2'den ya 3'ten etmeklik ya. Emesin bir gerek etiyasta bir. Kawat kella da 2 gerek ya 3 gerek mes etmeklik hem sünnet. O yöne nama ahyanan nama qara harf bilen yazanlar yani kawat diye. Adet etme diye, günne etme diye. Näme üçin? Wahhabi diýerler. Şoň üçin näme etmeli? Kawa. Lima sahha an Osman. Bun delili kimden geldi? Osman radıyallahu anhudan sahih hadis. Näme? Ennehu tawazza'a famasaha ra'sahu 3. Näme? Täret alanna bir gün Osman radıyallahu anh. Näme diýär? 4 çaralan 3-nji. Täret alanna kellada 3 gerek mes çekýär. Soňra näme diýär? Ra'aytu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem tawazza'a hakada diye. Peygamberimiň şuňalyk täret alanyny näme gördüm diye. Bular näme Ebu Davud'da gelýär sahih hadis. Tayyib. 9. sünnetü näme ed-dua'u ba'dahu diye. Näme täret kılıp bolandan soň näme şu dogany etmeklik diye. Ha? Dembe 8. dip getiren sünnet de ol rukun. Şununla. Bulayam aslan sünnete girene. Tertibi näme dik getiripdir? Sünnette getiripdir. Tertip sünnette. Tertip näme rukun, hukman bolmaly. Muwalat ol. 9. sünnetü näme ed-du'a ba'dahu. Täret alyp bolandan soň şu dogany okamaklyk. Näme diýär Peygamber? Ma minkum min ahadin. Sizin içinizde istenlik bir adam yetevazza täret alsa fe yusbigul wudu yani gawi kamil surata täret alsa thumma yaqul tamam şu dogany qat eşhedü en la ilaha illallah wahdahu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu şu dogany qat näme derdi illa futihat lehu ebwabul cenneti 8 cennetin 8 gapysam açylar diye yedhulu min ayyiha şa ol islam gapysyndan näme giyri biler diye. Näme eşhedü en la ilahe illallah wahdahu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu diýsen näme? Sana cennetin 8 gapysy açyljaken sen İslam gapysyndan giyri bilersin. Ve zadet Tirmizi diye. Şu hadisin aňyrsynda näme Tirmizi yine bir näme artykmas söz getirdi diye. Olam Allahümme ec'alni mine't-tevvabin vec'alni minel-mutatahhirin. Tamam şey diýse de ýanky dogadan ey Rabbim meni tövbe edenlerden we näme täret alanlardan näme et diýse diye. Öyle Tirmiziň ziyadeti zaif olanlar. Muhaddis ulamalar hemme näme hüküm etdiler. Tirmiziň goşan bady näme zaif, sahih däl. Diňe näme eşhedü en la ilahe illallah wahdahu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Ana şuna şeýle näme sahih. Emma iýdinna Allahumma ec'alni mine't-tevvabin vec'alni minel-mutatahhirin o zaif. Ve an Ebi Sa'id enne Nebiy sallallahu aleyhi ve sellem qal. Ebi Sa'id el-Hudri aýtdy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy diye. Men tawazza kim täret alyp tamam iýdinden subhanakallahumma ve bihamdika diýse. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruka ve etubu ileyke diýse.
kutibe fi riqqin ya. Onun bu näme eden amal okan dogasy näme? Riqta bir ak sahipan yüzüne näme yazılar diye. Summa tubi'a bi tabi'in ya. Soňam ol dolanyp näme möhürlenir diye. Summa tubi'a bi tabi'in ya. Soňam ol gow möhürlenip näme goýular diye. Fela yuksaru ila yawmil qiyamah. Qiyamada çennem näme? Ol näme döwülmez diye. Yani qiyamada çenne sana cennete girmekliğine sebep boljak amallar diye. 10-njy sünneti näme? As-salatu rak'atayn ba'da. Ta'arat namaz. 2 rekat ta'arat namazını okumak. Li qawli Osman, olam Osman radıyallahu anhudan geldi. Osman nämetdi radıyallahu anhu ba'da an allamahum sifata wudu'i Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz ta'arat al sıfatyny öwrüdenden soň näme dedi? Ra'aytun nabi, peygamberimizi gördüm. Tawadda'a nahwa wudu'i hada. Edel şu meniň ta'arat al görkezdi, şu merak ta'arat aldy diýdi. Soňam peygamberimiz näme diýdi? Men tawadda'a nahwa wudu'i hada. Kim şu meniň şu ta'arat alşym ýal ta'arat alsa. Thumma raka'a thumma qama fa raka'a rak'atayn. Soňam turup 2 rekat näme namaza gosa. La yuhaddisu fihima nafsa. Ve dünyevi zatlar näme içini gurlatmasa. Allah dolu berilip namaza gosa diýdi. 2 rekat. Gufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Onun bar eden näme günahları bağışlanan diýdi. Tayyib. 11-nji sünnet näme? İtalatul gurra diýe. Yumaly ýerinden birazçyk geçirip yumak. Tirsekleriň bilen bile yumaly bolsa ýokarraga geçenli. Topuklaryň bilen bile yumaly bolsa iňjiň ýarsyna geçen yumak näme? Sünnet. Şoňa näme diýilýär? İtalatul gurra diýe. Kitapda ýok, ýöne belleseňiz bellen kitabyňyza, ýani näme zehiniňize tapawy ýok. Näme yuwulmaly çäkdenem artygyrak yuwmaklyk sünnet. Näme el tirseklere çen yuwmaly. Diýene sen näme etýän? Şu çiginden ýarsyna çenni dag yuwýan. Aýaklaň näme topuklara çen yuwmaly bolsa näme iňjiň ýarsyna çenni dag yuwýan. Şolam näme sünnet. Tayyib. 12-nji sünneti näme? Ta'aratdan soň käwat süpürmek. Girenak. Yok, el, ayak. Sebep diýsen, şuna çenni el. Şununmy? Gola çenni el şoň üçin ýuwlan. Ayak şuna çenni ayak. Emma yüz bunun aky yüzde. Şunu beýle ýuwmal agzadan geçýär. Emma ayakdan ellen näme? Ýuwmal diýen ýerinden geçiberseň şu agzadan çykan ak sen. Şununmy? Emma yüzde nämese bokurdoňy döşüňi ýuwyan. Täretde bokurdok döş ýuwmak ýok. Yüz girenak. Yüz diýilen ýer şäginden çykmalar. Emma el ayakda diýilen şäginden birazçyk ýokaryk näme galmaklyk sünnet. 10-njy sünneti käwat näme ýyzyndan süpürmek. Buna näme şuna agdalýar eden käwra bolanlar näme? Täret galangdan soň platen sulanmak süpürmeklik näme sünnetiň tersi diýip düşünýärler. Şunuňmy? Şoň üçin näme täret suwlaryny syrtdyrýarlar, ýerýärler. Ýok ongalykda. Rasulullah täret alandan soň süpürmedik watamma täret alandan soň süpürnen ýaranma. Şoň üçin el madamada süpürmenler we el madamada näme süpürnüp ýörmenler. İkisini etdigen sünnet. 13-nji sünnet näme? Täretin bolsa-da her namaza ýene täret almak. Yani täretin üstüne täret almak näme? Sünnet. Täretin üstüne täret almak näme? Sünnet. 14-nji sünnet näme? Suwi tygşitli olmak. İktisadiyet etmek. Şoň üçin näme? Ulamalar diýe deňiziň ýanyna, çeşmeň atlaryna täret alsaň näme? İktisadiyet etdi. Tygşitli olmak. İsrip bolanok, isrip haram. 15-nji sünneti näme? Täret alyp bolandan soň waswasa gelmedi ýalak näme? Köýnüň öňüne ýa balaň öňüne awrat ýerine suw sepelemek. Şunun olam sünnet waswasan gider ýalak. Enne täret täretden soň näme? 2 rekat namaza gomaklygam sünnet diýdik. Ona ýa Osmanyň hadisini allyk. Ýene bir hadis var an Abi Hurayrata radıyallahu anhu namedi enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem qala li Bilal inda salati subh. Ebu Hurayra rivayet etti Peygamberimiz ertir namazından soň Bilal'a dedi diye ey Bilal diye ya Bilal akhbirni bi arja amelin
عملته في الإسلام فإني سمعت دفن عليك بين يدي في الجنة. Ey Bilal, bana haber verdit ya, bana aytdit ya, bearca has nama umid etyen amalın diye, eden amalın diye İslam'da diye. Musulman bolandan soň bir has nama Allah'ın önünde bir tutarlyk, bir sogawyndan bir umid etyen amalın ayt diýen, bir amal etyen diye. Çünkü men ya İsra Mi'raçda asmana galdyrılamda diye nama cennet gorkodulanyna diye bana öňümde sen ayak sesini eşitdim diye. Bu ayak ses eşitdim diye. Sonra Cebrail'den soruyor bu ayak ses kiminki diye, Bilal'ınki diye. Ondan gelip soranı neymiş? Bilal neyme diye kâle mâ amiltu amelen arca indi enni lem etetahhar tuhuran fi sa'atin min leylin ev nahar illa sallaytu bidhalike tuhuri ma kutibe li en usalli. Neyme diye Bilal? Menin eden amalım diye bir İslam'da diye, menin yanımda bir en umid etyen amalım diye. Enni lem etetahhar tuhuran. Men tääret almadım, men diye tääret aldım diye. Gece günlüydüm, istenlik bir vaatında bir tääret alsam diye, şoň izinden hükmani suratda näme 2 rekat namaz okardım diye. Şundan näme bilýär 2 rekat namaz okamak tääretden soň näme gaty afdal näme mübarek amal eken. Wallahu Teala a'la ve a'lem ve salatu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.